Özüňiz diýýäňiz-ä, meň bir aýdymym käbir aýdymçylaryň on aýdymy diýýäňiz diýýäňiz-ä, şoň üçin siziň şu ýer. Hemmäňiziňem işdäňiz açyk bolsun, bu günki owadan agşamy owadan geçirmek hemmäňize nesip etsin. Ýene bir gezek Hemrajan gutly bolsun gardaşym. Hemra Rejepowy doglan güni bilen tüýs ýüregimizden gutlaýarys. Ýaşyň uzyn bolsun, ömrüň uzyn bolsun, sungat äleminde uzak-uzak ýerlere ýetmegi tüýs ýürekden arzuw edýäris. Serdara, goý ömürlik şa bolsun, Täç geýdirin Serdara. Özi özi bilen iň uly bäsleşik. Mysal üçin men özüm özüm bilen bäsleşik daşyma uly zat mysal üçin düýn Aýdaly düýn geçen hafta Aýdaly alty aý mundan öň Uzak ýerlere ýetmegi tüýs ýürekden arzuw edýäris. Onda halypa bir Kadyr aga gutlasaňyz onda bir bize-de baş bolup hemmämiz bileje süýjüligi kesibem Arkadagymyza Serdarymyza uzak uzak ömür diläp bir buýsançly alkyşnamaly aýdym bilen dabaramyzy dowam edeli. Dogrudanam mine şu gün Hemraly wideo studiýasy doglan güni hemem mine Ýurdumyzyň belli, meşhur aýdymçysy Hemra janyň hem doglan güni. Dostlarymyz, ýigitlerimiz bir ýürekden el çarpalyň. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Mydama halkymyzyň gowy toýly günlerinde gözel-gözel aýdymlaryňyz ýaňlanyp dursun. Hany onda bileje Döwlet aga kagyz sözle gutlap ber agam. Emrajan ýaşyň uzak bolsun. Elmydama günleriň toýda geçsin. Anajan janyň sag bolsun. Hemme Oglanlaram goşulyşýarlar, gutlamagy haýyş edýärler. Gutly bolsun! Uzak ýaşa! Hany onda bir edil özümiz ýaly begenç goşup, begenip şu günki toýumyza gatnaşýanyňyz üçin hemmäňize öz toparymyzyň adyndan köp-köp sagbolsun aýdýas. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, ojaklaryňyz abat bolsun. Biziňem niýetimiz gowy, siziň gowy günleriňize, toýly günleriňize dost bolmak, hemra bolmak, ýaran bolmak, ýoldaş bolmak maksady bilen şu studiýamyza, prodakşnymyza-da Hemraly diýip at goýduk. Allajan ýurdumyz asuda bolsun, siziň diňe gowy günleriňize hemra bolmaklygy Alla bize nesip eýlesin. Şeýdip asuda Watanyň goýnunda. El çarpalyň. Şu ýerde müşderi kabul edilýän ýer. Resepşn gelýän myhmanlar bu telewizorlardan hem Prodakşnymyzyň eden işleri nesip bolsa häzir alnan toýlar, love storylar, klipler, konsertler Allaga berse müşderiler bilen tanyşmak üçin bu ýerde resepşnda myhmanlary kabul etmek üçin. Diýen ýerde hormat goýýandyr. Her kalpda size ýer bar. Ýaşa, Gahryman Arkadag! Ýaşa, Gahryman Serdar! Ýaşa, Gahryman Arkadag! Ýaşa, Gahryman Serdar! Gahryman Arkadagym, Gahryman oglusyň sen. Görogly. adam Anam bizi kör eder köp zada Nebis nadan Menem Hadi Emrah, doýanda da dadyrda. Täze salam Gowymy? Janyň sagmy? Tüweleme. Edýän işleňe halk söýýär. Janyň sag bolsun, owazyň hasam belent ýaňlansyn. Ine ertir Hemraly Production studiýamyzyň açylyşy bar. Şoňa ýörite Begmyrat Amangulyýewden ine saňa çakylyk haty. Ine içinde Hemra bagşyň konsertine konserti ýazylan disk, fleşka hemme zat bar. Diňle. Hawa, öwrenere zat bolsa öwren. Janyň sag bolsun, hawa. Ertir baryň garaşýan Hemra Production size garaşýar. Janyň sag bolsun. Boldy. Öň aslynda bäşden birini alsatdy. Men hä ýaş ulaşýa. Ýo daşy o dosa onu ýakdan depdim men. Ýo bilýän o daş şöyle dos. Gitme. Bäş ýyl depýän ikisini alsaň bet napitikde. At soňundan. Ady bet napitik gerekmi ýa-da bir bir jim oýla. Ýok, ýa gerek. Maşyn alsaň ha diýemezdiň beýle. Gitme. He, gowy. O birinji ýol kuvvetlendirmek bu mende. Pirim depim ha. Pirim depim ha, Hudaý ketsin. Nakydyň üçin näler aglaýarsyň? Onda da jaý berilýän ýaly borsun. Salam. Men Ýagşy Goşunow, aktýor. Şu güne çenli birnäçe harydyň mahabatyny etdim. Olaryň içinde gowy ýöränlerem boldy, şol ýörän biznese seredip täzeçe döränlerem boldy. Sapsym biznesden ýöränlerem boldy. Başga ugurda işleýärler. Käbir mahabat eden harydymyň bahasyndan çekinýänlerem boldy. Maňa ynanyp ökünýänlerem boldy. Käbir mahabat işimde goý bolsun diýdiler, ýöne şu ýerde hem telekeçi, hem müşderiler sag bolsun diýdiler. Ak gaýa, bu siziň bähbidiňize açylan öý hojalyk we gurluşyk harytlar dükany. Öňünden tölegsiz her bir müşderisi 36 aý kredide haryt alyp bilýär. Peýdalanyň. Ýyllar geçer. Eger-de ýagşy ýatlansa, onda hökman Ak gaýada ýatlanar. Çünki Ak gaýa bu meň iň peýdaly maslahatlarymyň biridir. Geliň, biz size garaşýas. Söwda etmeseňizem, çaýa geliň.